Assalamu alaykum. Dövran video kanalının mehriban tomoşuçuları. Yine de men sizlerden täçelde bally. Yine de sizlerden mehribanlar mavi karanlıqsında göreme öğrenşat. Bugün bir Dövran video olğanma adlı gepleşinin 3. sanını efire verýär. Mehriban dostlar, tomoşuçular. Bugün gepleşimizde, yani gepleşimin 3. sanını, 3. gatnaşymyz. Elbette bizim yaş tehirli tanımal aydınçymyz Şatlyk Gulmuratov. Şatsan hoş gördük. Mehriban dostlarım, bizim şu köy gepleşimizin 3. sanındaky Şatlyk Gulmuratov arada tanış etdi. İlk özüm vardı tanış etken gepleşimizde hoş gördük. Men daşowy aytmak tapanlar to'qnasha turaman. Alç Qaqvay ardındaky Şakaçatyna ýaşaýan, özüm 2002-ýylda doğulan 26 yanvarynda Moskva ýerine şahsam hoş geldin. Tamam. Kadamyň batly bolsun Allahjan, näme sunutda basan ädimleriň diňe üstünlikler elem bolsun. Mehriban dostlar, gepleşimiň şu ýerine mazmuny ýatadymyz edýär. Dövran video bolğanly atly gepleşigi elbette türkmen sunutyny daşary ýurtlarda tanalýan we tanalmaýan sunut ustadlaryny efire siz üçin tanıtmak üçin açylan gepleşikdir. Onun üçin bolsa biz bilen elbette YouTube kanalymyzda, internet sahypalarymyzda biz bilen habarlaşyp, janlaşyp biz bilen gatnaşyp bilerdiňiz. Onda näme? Şahsan, sene özüň asyň agalaryň, dogalaryň bilen tanımal aňyrzan ustadlygyň bar. Bugün bizim gepleşigimizde birinçi gezek gepleşigimizde gatnaşyp ýerdiň, nädip ýene-de gepleşiklerde gatnaşardyň. Biz bilen köp iş ýeşerdiň, tamammy? Sen diýjek bolýan adam şu ýerde sen tolgun var mı kanlı? Men pikirimce. Sen iyil içinde gelip gören adam. Doğru değil mi? Onda sana sorular verecek, sorularıma tayar mı? Mehriban dostlar, Dövran video olğanly atly gepleşigi sorularıma başlady. Indi şatlyk. Sunutda gelemde senli öňden dogalaryň, halipalaryň, agalaryň. İlkinji halipan haýsy? Yani başga bir halipalaryň we dogalaryň ýa-da ilkinji halipan kim diýip tanalýar? İlkinji men halifam, men özüm bilip, aydın içinde geçip ýörüm. Ağalarym var, kandadan baş olan. Men şolardan musikaliýasiýony esasy men dinläp, öz daýwana halifam diýip bilýänim diýip, mekantar köptürmeýän kiçikden daýwana halifam. Doğru. Mekan Ataýewiň aydınlaryny ünsürip dinleýän we şoň stilini, şoň ýoluny özüne makul bir saýlap daýwana halifam tuwalama. Sen bu saýlan hunaryny, maşgalaryny tamamen pikirimçe garşylyk bolmadyň galy. Çünki sen maşgalan özü tutuş sunutyň adamy. Ýani özüňe saýlamagyňa howes göredimi? Howes bardyňda tuwalama. Ilkinji sapar toya çykanda ýeki özüm toya çykan wagtym boldymy? Ýeki özüm ilkinji sapar. Şu toya bolup sen üçin, sen bu saýlan ogruny, ýani Mekan Ataýewiň stilini hap sen nähili? Owy garşalýarmy? Evet, tamam. Tuwalama. Şatlyk sana şeýlerek soraw berjek. Yani özüm diýişim ýaly ýyleşdirmeden men pikirimçe şu wagtdan pikirlenmeýin. Ol özüne Mekan Ataýewiň stilini saýlatdym, ýoluny taýratdym diýe. Şondan ýyleşdirmek üçin haslyk golar ýa men pikirimçe şu ýerde barjyk diýip tinlenip berdim Mekan Ataýewiň ýolundan diýdim. Özüm edip bir de mekan bolup da özüm bolup tinlenip berýär. Sen ay gel mana garaş yarın sana, gözlerim ağlayar, yolumu karayar. Seslen ay gel bana garaş yarın sana, gözlerim ağlayar, yolumu karayar. Mehriban tomoşuçular, elbette şahsjanyň şu ýerde ýerine ýetirem aýdymy siziň görmede ýaran bolsa, elbette makul bolsa şu ýaşyny kommentaria galdyrmagy ýatdan çykarma. Like hem öpmäň soraýarym. Şatlyk. Doganlaryň bilen toya çykanda, geldiş mekan bilen toya çykanda sana aýdymy aýtmagy gerek berilýär ýa, olara özüm aýtjak diýip aýtgan wagtym bar. Elbette, gerek berýär. Gerek berýär.
Dağlarından çıkan olmayı yaparım çıkan olmayı. Men üçün 2 senedir. Kim var? Ha. Dağlarım olan eden aydın doyetlerim var mı oğuda? Bile Yok. toy soğungullarım. Yok, bile toy soğuyaz yönü duvet alıyor. Doyet sağlıyor. Şimdi gelecekte ömrümdeki maksadım. Gelecekten isip bolsanımdaki maksadım köp bağçıları arzu ediyor şu yurduma tanısam, meşgul yıldız olsam, şöyle arzuları diye yönü men arzu ediyorum. Tutuş yeryüzünü tanıtacak. Şol arzu ediyorum özüm. Dünyavi başlarda bütün dünya. Hava. Sana şeyler sonra olacak da. Bütün dünya bağışlı aydınçılar, aydar İslam'ın sunulatıslarından, bütün dünya izlenmekilerden haysının obrazını, özünü, yakımı, ben şov olsadım ya, şovun kemi olsadım ben de deyip arzu ediyorum. Şimdi dünya yüzünde aydında, şimdi Michael Jackson diyoruz. Ne var? Yeryüzü tanıyor şu anda. Hı. Kimden sorarsan biliyor şu an adını biliyor. Özünü tanımasalar ama adını biliyor şu an. Ne var? Şolur yarın diye, at kalmamış ya. Ya sen esas şol dinle markacısına özün kime minnetin vereyim dedim. Falan için haysı bağışının aydarı şol kemi menne bolsa men başka sıra ederdim diye arzu ediyorum. Ya da şol stili, giyinişi aydarı. İbrahim Tatlıses var. Aha. Şu an sesi mende olanda başka çabalardım. Fikir etken. Dünya başlardan ha. Taşar edilipdir başlardan. Öz aydınçlarımızın içinde Türkmen ustadlar, halifaların içinde hayatını öğrenme makbul ya. Yani Şimyalı ikinci ilim. Mekan Tayf var. Başlarımızdan. Yine Hacı Mehmet var. Emre Aracıyev var. benim esası mekan Tayf. Var. Şol seninle bolmalı, sen şol yar bol aydın iyisini tanınması ya. Evet. Düşünüklü. Sunuvatta özümde yok. Yani şunu var olmalı senin de hareketim var. Hasetim. Yani isteyen vardım. Sunuvatta yani özümde yok bolsa, şunu var olmalı senin de var. Yok. Yok. Özümde var Benim için bir hemmelerim var. Sunuvatta gözellik gerek mi? Ya da hem. İkisen. Eller. Eller. Eller cevap. Kimse var. Mehman dolaşıcılar çok mazur da komentara kaldırım. Demek. Yitiren dağını yedirmetirmezse yani. Elbette. En sana ağır batan, en yitiren dağını şu bolsat diyen neyme arzun var geçmişinde? Şimdi içine ardından vah tuttur. Vaktinde tuttur. Şimdi çağırıp gelen. Çağır, arkasında gel. Elbette. Düşünüklü. Mehman dolaşıcılar hem özünde yitiren dağını da iyidine dolanmak isteyen dağını da sonra komentara kaldıp Devran video kanalına ağda olup sonra komentara kaldırım. Şimdi sana şeylerden sonra olacakta toya baranını öğreni alıp parmağın hasiyeti nehirli. İlkinci öğren toya varımda özüm akbarmanın ders ettiğimde pesperlik kullanmadım. Pesperlik. Senin İlkinci zaman navatta duranlar pesperlik tipi sahillerine öğren. Elbette var. öğrene bak hasiyetim. Öğrenden ayırt bilmeyen, yigireniyen hasiyetim var. Son ayırt bilsedim diye. Yok. Yok ya. Hem de hasiyetim bu. Ben de hasiyetim halı ya. Değil mi? Yalan sözlerler halayan mı ya yalan sözlerler umuman dinlersin gelmeyen mi? Yalan sözler umuman karayışım etsin. Dinlersin ben de. Dinlersin bilmiyorum. Adam gördüm beni. Aldın. Gördüm. Demek sana son koyu cemreyici sorum verecek. Bundan önceki katlaşıp gördün mü? Şöyle yani. İlkinci sefer. İlkinci sefer katlaşıyorum. Peki burada sen meşhur bolup, iyi içine tanılıp, yeni de getleşiklerde ya da başka toydur määrekelerde, konsertlerde birbirine tataşıp, birbirine duşup, birbirine aramaya hilek olur. Şu önkü yani. Önkü yani. Elbette. Hiç rütkumlar Yok. buradan götürüp adı sen ne yapalım? Yok. Şu duruşunu. Şu duruşunu var mı? Belki benim videomun tamamçılarına hakem golda var kaldı korze. Yok.
Şey tuttum ben. Yok. Täsman dostlar, gepleşigimiz sizin döwrüňizde yaram bolsa, gepleşigimiz elbetde YouTube kanalymyza agda bolup, özüňiziň tesirlerini galdyryp, indi gepleşige kimi teklip etmeli pikir berýän bolsaň, kim teklip etmeli, teklip edýän bolsaňyz, onda hukman zoratda kommentariýa galdyryň, like döwrüňizden ýene şu ýerde bir zat ýatdary. Bizim meşhur ýaş sehin aýdymçymyzdan ýene iň soňky jemleýi bir aýdym bir kuplet dinlenýär. Keşke ben sana yanattım da hani daşarıt başladıydım. Şöyle daşarıt başlarının aydınlarından bir bölük getirip vereyim, eğer mümkün olsa. Sevip sen elleme beni yaramı, yaramı, yaramı. Bana bu dertleri yapanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa benden bu ömrüme çalanı getir, gider bu getir, saçlarını yol etir. Benden bu ömrüme çalanı getir, gider bu getir, saçlarını yol etir. Bravo. Aydın döwrüňizde yaranmaly pikir edýär. Like bas, kommentary okmaly, ýazmaly, mehriban dostlar. Onda näme şartdyk? Gepleşime gelip biz için katnaştın, bir de köp kömek ettin, sana sağ olsun diýäs. Aslında kömek bize de oturup ona berdi, kommentary ýazarlar. Gepleşim gidiş mazmuny, gepleşikde galdyran täsirler näme? Şüphedaşymdy. Bunu gördüm. İlkinci tapdyryny. O sizden döwran medýany. Gowotdur begendim. Diýsen begendim o. Tera indi peredaşlaryny söýlen. Aýtsyny ýaly. Tanalýan we tanalmaýan başlarymyzdan olaram. O il içinde tanap bilýär. O şahyrlarymyz we olaram görünüp bilýär. Begendim. Aha. Gepleşigler üçin sana köp sağ olsun diýär. Sağ ol. Etip bolýar. Sen ýalňyşmadam, şu 20 ýanwar günü konserdiň bolmaly. Şol gepleşikden sana bir diýesim berýärdi. Şu konsert senin üçin galyp bolandyr diýip pikir edýän, ýene konsertler goýmak isleýärmi? Elbetde döwran video bilen böyle. Döwran video bilen. Mehriban dostlar, döwran video bolganmatly gepleşirim 3-nji sany hem öz gereklerine gelip getdi. Indi olsa size 4-nji sany gerekli aýdymçyny ýadyp kaldyrın. Video goýmaly yaranmady, ökmä suratda kanal agda bol. Like basmaýatdan çykarman. Siz bilen täsirli boldy, döwran video bolganmatly gepleşip boldy. Endi görüşýänçe janyňyz sag bol.